Ministrlar Kabinetiniň başlygynyň medeniýet köpçüliklerine habar berişleri ulgamyna gödäwçiligi diýen ornwasary Mehmetow bilen geçirilen duşukda ýurdumyň ýeri halkara guramalar bilen netijeli gatnaşyklaryň mundan belegim ösürülmegine başlanan meseleleri ara alınıp maslahatlaşyldy. Duşuň dowamyny 2024-nji ýylyň türki dünýäsiniň akyllary we şäheri Magtumuly Pragynyň ýyly hemde ene şäheriniň türki dünýäsiniň medeni paýtagty diýilip aýlandyrilmeginiň ähmiýetine aýratyn ünsürli. Munun özi Türkmen halkynyň beýik şahsiýetleriniň hemde taryhyň dowamyna döredin şäherleriniň halkara derejesinde ikrar edilýändigini has aýdynlygy bilen eşkär edýär. Bu orta Türkmenistanyň hemde türkmen halkynyň halkara giňişine abraýynyň belende galmagyny şertlendirýär. Degişli ular boýunça hyzmatdaşlygy mundan belegim çuňlaşdyrmak meselelerine baglanýan geçirilen duşuň dowamynda Magtumuly Pragynyň düredijiligine dünýä derejesinde giňden wagt etmek häzirki döwrüň möhüm güýpet hökmünde kesgitlenigi belenildi. Şolar wagtyň özünde gadymy ene şäheriniň taryhy, medeni ähmiýetini, abraýly halkara guramalarynyň, şol sany Türksoýyň şäherlerini açyk görkezmek meseleleriniň wajypdygyny ünsürli. Türksoýyň baş sekretary Raif Duşuklyň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpçüne edilenligi hemde ularda birlikdäki şäherleriň medeni maksatnamasyny ara alyp maslahatlaşmak boýunça döredirilen mümkinçiligi üçin gahrman arkadamyda hemde arkadagly gahrman serdarmyda tüý sürekden çykýan hoşallyk sözlerini beýan etdi.